Birinji baýrak Oguşuk ýykylana bir goýun. Ikinji baýrak öküz ýykylana bir geçi. Ondan soň ýene bir goýun öz başyna. Ýene bir geçi öz başyna. Bir tokly öz başyna. Bir çewiş öz başyna. Ýene-de bir çewiş öz başyna. Häzir şu baş baýraklar şula. Daşyndan ýene baýrak goýuljak, baýrak barada mesele ýok. Ogşuga çykjak pälwanlar orta bersin. Çary. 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 Yine boş ileri geçer Allah'ım. İleri. Allah Allah boş. Aç karısı otur kavuyan efendim. Bir gelsin. Bir men ýanyma gelsin. Bir, iki, bir men ýanyma gelsin. Beýleki. A, ýeriniň näme? Mergen bilen kim? Sultanmyrat senmi? Üçünji. Ali. Ali. Mergen nireden? Gökdepe. Sultanmyrat Akdaş Garaýman Aly dostumyzyň ogly. Kim? Sen öz işiň bilenmi, orta bilen işiň ýokmy? Hawa, Kerim iş oljakmy? Kakman gitme, sudýa kakmasa, Alla ýarymyz bolsun. El, el, hep, el, hep, Happyny sudýa goýsun, seň işiň ýok. Baýram ber. Berekella. Birem nol bar. Birem nol bar, o finala Birem gitmäni belledin. Gitmän çekdiňizi belledin. 80 kilodan ýokary bolsa göreş durulanok öküze. Bir, Ali bir. Sultanmyrat nol. Bir. Yhlas bir. Jellam. Boldy oturyň diýsin al. Hawa. Çyk, öküze çykjak, öküze göre şoğlunla. Ol ýaş oglanlar. Öküze göre şoğlunla çykdyn. Ikinji finalyň baýragy bir öküz, ýykylana bir geçi. Boldy üç oglanlar. Ýaşym, bulary goýber. Bärräk çek. Dur dur dur. Bärräk çek, bärräk orta otur goýber bulary. 100 manat pulumrak goýa, gel bäri gel. Tamam. Kap ber oğlum. Ýeň saňa goý eliňi. Goýma, goýma ýeň saňa. Ýeň saňa. Şular oğlum bayrak bir olsun. Bäşim, bäşim, bäşim. Eger ola başladyk, aý bunlar. Ola başlasak bunu aý bunlar. Aý şuna çata. Çata şunları. Bir toplu bulan bayrağı bir toplu. Çatlaşın. Goşulma. Göber. Göber. Pat, pat, pat. Hem, hem, Hey, düzüyor. Wagt tordy kızım aýryşdyrýar. Молодец, Dur dur dur. Dur dur bırak ben yanındayım. Dur dur bırak. Koy versene oğlum. Böyle böyle. Yok, yok. Var diyorum kardeşim. Dur bırakacağım. Bir devam et. Bunlar olsun bayrağı olsun bunlar. Bunlar bayrağı olsun. Dur avutma iyi de ayrılma. Avutma. Avut. Dur demin dur avutma. Demin dur dur. Dur zaten dur. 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 Avut. Bir devam. Bir devam. Bir devam. Bayram ne diyorsun? İyi görüyorsun vallahi. Tamam. Hadi ya kolun ben anlamadım beni kolun. Akla. Al al. Al al. Çıkarım ayıp eder bir. Akla. Gör hadi geçiyoruz. Hadi beni kolun gel. Böyle savunlu mahalle. Tayım.